awol hem illeşler, kärdeşler bärde mesele ýeke raýat sözüni aýryp iş bugün guturmaya. Biz yani Türkmenin şahsiyetine değilmesini yani doğunun te ölýänçe şonu biz üstün etmeli. O Türkmenin şahsiyetini her ýerdimde bepelenýär. Her ýerdimde ne bu sımırla Rusyanyň aeroportuny giýrenden ol içindäki ýaşaýşa ol nemede dursun. Ol çykjak bolanda da şonu alap, ýöne içinde ýaşap ýokagam köçeden var ýakan. Bu ýanky o prezident gorulmaly, tany halky kim gorulmaly? Mertebesini her ýerdimde depelep ýörler. Ne biz şu arada da bir boşmaça Osmanlı katliat, şahsiyete demek cinayettir. Yani kanun yazılıyor bol, biz yatlatmamız gerek. O kanunun yaşan yoktur. Mukanyen. Gürleşenlere de şunlarla devlet idaresine varan da adamları adam hasabına vurulur. No? Hayvan, adam olur için tapavdım yok. Taşını getmiyorum halk adam olur. Taşını getmiyorum diyen o. Bu ne hep böyle oluyor. Onun için biz Türkmenin mertebesini dikeltmeliyiz. Şu raýat çözüm çok başlangıcı. Şonury alak bir çözümen boşsaňyz dogry bolkan ýani men pikirimçe bilmedim. Ya da aýrytyn etseňizem ýöne Türkmenin mertebesi dikelmeli. Soňuşta. Ya boldum, sag bolun.